Onno. Akıtağın içine yine de bir koca bir funksiya koştuk. O funksiyada nähili köp kişe gerek bolajak funksiyalardan biri esasen targow sistemlerde ullanýanlarda. Meselem şu düşünjen barlygyny hemmeňiz bilýänsiňizdir. 30, 60, 90 bir düşünje var. Bu näme diýmek? 30 günläp tölenmän ýatan fakturasy, 60 günläp tölenmän ýatan fakturasy we 90 günläp tölenmän ýatan fakturasy diýip bir düşünje var. Bu näme diýmek? 30 gün molaýsa ha ýene de bir satyp bolýar. Yani 30 günüň içinde bolsa şoňa ýene de faktura kesip bolýar, haryp berip bolýar diýen manyny berýär. 60 gün bolaýsa birazajyk pikirlen, terasapça bolýmek. 90 gün molaýsa uja sakla diýen ýalak many berýärler berde. Inni bizim edil şu düşünjeni sargıt struktura getirdik. Sargıtlarda näme etdirdik? Meselem düşün, targowu alýada sargıt goýberýär. Sargıt goýberýär, olam gelýär sargydyň içine düşýär. O sen bilen okta o klientin hereketine girip, "Aga, munna tölenmän ýatan fakturady barmy, ýokmy?" Yani meselem jemi bergisini bilýän, ýöne neçe günläp ýatyr şo bergisi, şonu bilmek ýaman kyn. Onun hareketine girýän zat edýän dörjeleň tapýan onu sen lübon suçy. Ýöne günü gözüňe iýilip dursa has gowda. Bizim näme etdik? Akasaň içine renk düşünje getirdik. Bu näme diýmek? Ýaşyl, sary we gazal. Edil siftaform kamindiş. Indi bu näme diýär? Seredin men size görkezeyim. Ene menne zat dur. Näme şoňa klient spisek dur. Meselem gowunjunky var, ine berdinki var da men. Yo berdi iki sanak bar eken, nur ýagdy bar eken. Şunu göreýin men. Şoň hereketleri näçe günläp ýatyr menne. Ene meselem seret. Şoň hereketleri näçe günläp ýatyr menne. Ştaýdan merseredik goýberň. Ene. O 8-nji oktyabr 2025, yani bu nirden seredäý, noýabr, dekabr, ýanwar, fevral, mart, yani bu bolly bu 5 aýlap ýatyr uje bergisi. Tölenni mi göreýin? Tölenmän ýatyr. Gowy betinni. Inne seredinni. Innem seret gowunç nuri mi fateredel gel şoňa. Menne näçe wagtlap ýatyr bergisi. Ine tölenmedi. Galynlar tölenipdir. Ine 2025-nji ýylyň fevral aýyndan bäri tölenmän ýatyr. Yani uje 1 ýyldan geçip gitdi. Yani inni ýene de bir klient açaýyn, ýöne içi boş bolsa has gowda. Meselem mene fevral. Şulyna 1 aýlyk, 1 aýdan geçýär. Yani ine 1 aýdan geçýär. Kim şoňa ady? Ene durdy diýär. Ene durdy. Seredinni gelýän ýaňy bira berdiň nur ýagdyň adyna ýazaýyn. Şuzdemy? Meselem. Hereketini göreýin. Awayna nur ýagdy. Seret. Sargyt ýazjak. Diýen aýt. Nur ýagdy di, ene nur ýagdy, 600 manady var. Aga men şoňa meselem gazy suw ýazýan näçe sanak, meselem 20 sancak gazy suw ýazýan. Ýatlady. Ene şunyň çystosyna zakady geldi. Ýene de birine ýazaly. Olam näme iň aşapda döýdýän? Durdumy? Pas durdy. 2 minut durdy. Ene şu durda, ene şu. İçine muňa da meselem Pepsi ýazýan, näçe sanak meselem 30 san Pepsi ýazýan. Teredinni. Saratlaň içine gir. Seret şunyň dowamynda menne 3 sanak faktura dur. Hiç hem renklenmedik. Indi şulun arasında dur kalk şunu çıkarmak gatı kıyın. Mesela şunu hakikaten berelim şunu fakturalalım, şunu fakturalalım, buna fakturalalım. Yani bergileri neçe günläp öz bergisini tölemän ýatyr. Ene şul gatı seriozunca mesele yani. Ve hatı gowja görmeli. Onaň näme diýär? Inştaýdy görnen oga. Akasaň içine gelýän. Ruhsatlaň içine. Renk döýdün. Ene. Renk diýdi gözlet. Ana. Seret. Satu sargytlarda diýär, setirde gün renkleri ullanýar. Ana gitdi. Ruhsatyny berýän, sargyda açyk goýuyor. Ana gitdi sana. Yo asyetini ýokarky kam gyzyl, bul ak däl. Seret. Olam gyzyl. Näme üçin? Hemmesiniň meselem bulaňa bergiler boldy 90 günden ýokarda bular. Muň bergisi var, entek 1 aýyň içinde entek doli 2 aýam bolmady. Yani gördüňmi? Yani 1 aýyň içinde diýen 2 aýyň içinde doli 2 aýam bolmady şoňa. Ondan soň näme etdi ana?
sarı görkezdi. Gördün? Beýlekleri gün gyzyl berdi. Yani şu üstüne kaýsa saýlanyň bolsa ak berýär-de ol saýlanany görmek üçin. Indi gördünmi? Şu ikisine agam apasnıca diýdi. Fakturany ondan soň şoňa fakturalamak apasny tebi atken günläp yatan bergiler bardy. Ondan soň iň soňunda şular ýalyk gün bardyr. Seret. 408 gün, 171 gün buňam 43 günläp tölenmän yatan nämesi bar? Fakturasy bar. Olam hiç. Seredinle men näme diýen? Gonç Nurimov şoňa berdim däm hawa. Gonç Nurimov diýen, aga men şoňa gelýän, spekot 3'üne gelýän, meselem aga men şoňa 400 gün ekstra günniň üstüne kredit berýän. Şol indi häzir näme etmeli? Ýaşyl boldy, gördün? Şoňa saty berdi. Bu näme diými? Muňafiýetine bergisi 1 ýyldan geçip gitdi. Ha, seredine. Eneser, öň 1 ýyldan geçip gitdi. Ýene de men 1 ýyldan gowragym ekstra gün berdim men şoňa. Olam gün näme etdi? Allyda gün ýaşyl edik goýberdi. Agam muňa saty berdi. Näme üçin? Sen men oňa ekstra gün goşdum yani. Agam bolýarly şol tanış anammalja biri diýdim-de üstüne ýene gün goşdum bilen şart näme etdi? Ýaşyla boýady da agam sen şoňa berberdi. Ene muňa bir ineteret nur ýagdy bar-da, sen nur ýagda da goşaýyn. Ene nur ýagdy. Nur ýagdyň içine gelýän, goşma çantanyň içine gelýän, meselem näçedi? 300 günni. Ýatlady. Bulam ýaşyl bolýar. Ana, nur ýagdam ýaşyl. Ana, diňe durdy fary. Gördün? Bulan hem mesem zatda durunur. Bolýa sag bolun.